Şuny hiç ýatdan çykarma, aklyňa gazyk etmeli zadyň şudur. Perwerdigäriň huzuryna özem bak, nafilaň gürrüňini etmeýän-ow, şu namaz diýlen zady önem beriň. Şuňa üns beriň. Çagyrylan ýeriňe baraňa. Eziz jemagat, üns berýäňmi şuňa? Çagyran kimdiginden habaryň bir barmy seň? Ýöne Alla çagyrypdyr diýäýdok. Eý, o Alla kim? Seniň jähenneme düşmeklikden gorkmaly Allaň şo. Gazap etse jähenneme düşýäň. Sen namazdan, namazdan, namazy terk edip namazdan galmaklykdan şeýle derejede gork, o huzuryna Haýýa alas-salä diýilse-de gelmedigiň, üns bermedigiň, Haýýa alel-felä diýse-de gelmedigiň Perwerdigär, eý bir başlyk däl, bir ýolbaşçy däl, ejeň däl, kakaň däl, Perwerdigär-eý, seň bilmeýän zatlaryňy halk eden. Bilýänleriňi bir gyrada goý. Iň erbet tarabam seni ýokdan bar etmekligiň üstünde seni ýokdan bar edenleriniň içinde eziz bolan, üstün bolan ynsan edipdir. Oglan ynsanlaryň içinde ebedi jähennemden halas bolup, ebedi jennetinde öz nur didaryny görkezmekligi islän bendesi, mu'min musulman bendesi bolupsyň. Hasabyň gaty agyr bor-eý. Şu namazy terk etmek diýlen zat we ýa namazy giç başlamak diýlen zada şeýle.